Täjikistanyň gelen mihmanlar medeni maksatnamanyň şäherlerine paýtagtymyzdaky Magtymly Pragy medeni seýlek toplanyna bardylar. Gahrman arkadamynyň başlangyjyndan we paýhasy pikirlerinden dörep, amala aşyrylan hemde dünýä halklarynyň medeni aragatnaşyklaryny potolanmagy münasip goşunt bolup hyzmat edýän bu toplumda taryhyň durly döwürlerinde ýaşan hemde döredjilik eserleri bilen uly ýyl goýup giden meşhur nusgaw şahylaryň, ýazyjylaryň hemde dünýä belli akyllarlaryň heýkelleri oturdurly. Bu ýerde oturdulan meşhur şahsiýetleriň arasynda täzik şahyry Saýyda Nasafi Mirabijiň ýadygarlyga münasip orny eýleýär. Soňra wekilletiň agdalary halkary akaltekaçylyk sport toplumuna geldiler. Hemde toplumda anyp barýan işler we gyzyklanıp bu ýerde atlary köpeltmek, saklamak hemde ösdürip işlermek üçin döredilen şertlerden tanışdylar. Şeýerde olar bu ýerde biri-birinden owadan siratly özüne çekici türkmen akalteka bedewlerini synadiler. Mihmanlar hökümetara meclisiniň ýokary goramaçylyk derejesiniň üpjün edilenligi saparyň şäherlerine taýýarlanan medeni maksatnamanyň täsiri portretlary ýeçilen üçin hormat prezidentimize we gahrman arkadamyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.